Salam gadırlı vatandaşlar, eziz vatandaşlar. Hemmäňiz yetip gelen Kurban Bayramyňyzy gutlamak bilen hemmäňize az birlik, can sağlyk, moralyňyzy iyi tutmaňyzy arzu edýän. Meniň yüzlenmem Berdimuhammedowa. Berdimuhammedow kän zatlar aýdyldy, her kimem aýdýar. Eşitýäňmi, eşitmeýäňmi? Ýene de nähili bolsa da ýetireler saňa. Bizim halkyň aýdanlaryna. Senden diňe bir haýyşymyz bar. Atstavkaga git. Başar bilmediň ýurdumuzy. Çagalarymyzy gorap bilmediň. Ene atalarymyzy gorap bilmediň. Akdyklarymyzy gorap bilmediň. Her gün näçe halkymyz ağlap, eňräp. Diňe bir meçtasy bar. Elimizde bir 5-10 manat lişni pulumuz bolsa da şu maşkalamızı bir sürresek diýen. Bu üstesine koronavirus da geldi. Stihini betsadan öň bütün dünya posolstwolary, bütün dünya däki prezidentler öz halkyna kömek etdiler. Koronavirus meselesi çıkan wagtynda posolstwolardan pul kömegini etdiler, az kömegini etdiler. Ýöne bizim döwletimizden biz ýetim çaga ýaly bolup hiç bir kömek almadyk. Ondan da soňra stihini betsa boldy. Öýlerimiz. Lewap bilen mardak bolan zatlar daşybyzyň habary bolanok, ahalyň habary, Balkanyň habary bolan wagtynda olar kömek etsem kömek ettirmediň. Sen muny näme üçin edýän? Näme maksadyň bar? Çık halkyň öňüne, aýt öz maksadyňy. Eger gürläp bilýän bolsaň. Soňam bu stihini betsýada näme üçin telewizionýalarda özüň işsat edip bilmeseňem, hatçapy başga velayatlara, häkimlerine prikaz beren olsaň, şolar ustalaram gelerdi, her kim öýünde 5 kilo un olsa 2,5 kilosyna da uğradardy. Halkymız näçe çagalarymız ýogaldy. Nirelerden o çagalaryň ölkülerini aldylar, tapdylar, uçup gittiler şemal bilen. Sen bir esker goýberdiňmi? Kömek ediň şolara diýip. Senden olam geçtik indi koronavirusda. Bütün dünya koronavirusla söweşen wagty sen koronavirusyň adyny tutturmadyň. Indi näme üçin özüň çölde ýa-da suwlaryň ýanynda balyk tutan ýerlerinde adam ýok ýerde maska giyip ýörsiň. Bu maskaraçylyk dälmi? Sen halky maskara etdiň. Biz senden utanýas. Berdimuhammedow. Sebäp biziň babalarymız biz oňat günler göreli. Biz ýurdumyzda parahat ýaşaly diýip, meniň babam bir aýagyny aldyryp gelip döwlet işgäri bolup, ýokary işlerde işläp, partiyny bolup ötüp geçdi. Meniň kakamyň dogany uruşda bezwisçi propal. Olar biziň üçin göreşdiler. Biz ýurdumyzda parahat ýaşaly, gul bolup ýaşaly däl. Biz nabarut häzir daşary ýurtda gul bolup ýaşasaň, nähili bolsaň bir özgürlügimiz bar. Sen halkyň bütün özgürlügini, gururuny, hemme zadyny elinden aldyň. Sen halky silaňok, sen öz çagaňly ahdyňam silaňok. Eger sen asaçyk olary düşünseň, bu hereketleri etmezdiň. Reklam etmeýän goý. Senin o reklamlaryň halkyň bir halk däl, YouTube açsaň bütün döwlet görüp her kim gerek däl bu reklamlaryň. Sen iş görkez. Sen halkyňy aýa. Hälam geç däl. Koronavirus abewit et. Humanitarny pomoşlar gelsin. Adamlar dermanlary tapman ölüp otyrlar öýde. Derman kömegini et. Produkta kömegini et. Elinden gelen her simya bu karantina yapdyň, bular näme howadan pitatsiýa etmelimi? Hiç olmasa elinden geleni adam başyna kömek et. Hiç olmanda özüň bir sahyr keseli bar, süýjülük. Sen hiç olmanda
O dünyaya giden wagtynda halk ay şu soňunda birazajyk aklına geldi da halkam oňa kömek etdi. Diýer ýaly ýatlar ýaly et. Haýyş senden. Git atstavka. Halk iýirdi senden. Mezarlaryam temtegis et diýýämişiň, indi oňam garşyp başladyňmy? Näme üçin halkyň mezaryna çelsen garşa? Sen o zatlara kelläňi ağırdandan halkymy nähili ayağa kaldyrmaly diýip ağırtsaň bolanokmy? Indi az kaldy. Halky nähili bärde biraz gep aýtsa aňyrda onuň çağalaryny çağırýaňyz, izindakilary. Bu konstitusiýanyň haýsy maddasynda bar? 18 ýaşdan soňky adam istedik zadyny aýtyp bilýär. Her kimiň münýeniýasyny, ağzyny seniň gulplatmana, zatykać etmene hakkyň ýok. Sen kimsiň? Şu soragy özüňe ber. Hiç haçan Recep Tayyip Erdoğan'ın aýdan sözü var. Kula kul bolma. Senem Allah'ın bir kulusyň. Özüň hacı adyny berdirdin, gidip geldin. Şu yerlere barıp gelibem hiç kelläň. Şu Kur'any okap, sürelerini okap, şu yere baran adamlaryň nähili bir svetoy adamlygyny häl düşünmedinmi? Senden ýene bir kese haýyş edýän. Git atstavka. Halkyň elini gana urdurma. Sebäp biziň eskerlerimiz, biziň çağalarymız, ärlerimiz, ahtyklarymız. Sen öz eliň bilen atstavka ýazyp gidäýän ýagdaýynda öz ejeň, kakaň, doganlaryň, özüň çağa ahtyklaryň geleceğini birazajyk bolsam ýeňilledersiň. Eziz vatandaşlarym, hoşça kalın. Indiki ýyl nesip bolsa Gurban bayramy hemmämiz bileje öz ýurdumyzda toýlamak nesip etsin.